Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, gaderli illeşler, aýdymta söýjüler we dinleýijiler. Ine her hepdäniň ýegşenme güni Türkmen owadyny siz bilen bizi diýdarlaşdyrýan owadlar saatlaşan atly gepleşigimiň ýene-de bir täze sany ýaýlymdy. Purtotdan peýdalanyp milli medeniýetimizi, sunwatymizi dünýä tanadan, ine şeýle sahnalarda bize şeýle gepleşikler taýýarlap halk köpçüligine ýetirmäge döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýas. Goý ezid arkadamyň ömürdok bolsun, jany sag bolsun. Arkadagly diýardy, siziň hem bagtyar ojaklaryňyzda hemişe çağa gülkülleri, aýdymçy sadanlarymyzyň owadan aýdymlary, saallary ýanglansyn. Ne mehriban ileşler şeýle ýagşy arzuwlar bilen hem Türkmen owady ýaýlymyny owadlar saadlaşan atly gepleşigimiz öz işine başlady. Elbetde bugünkü gepleşigimizde de 0575 gysga belgimizde sizden gelen SMS-ler esasen bugünkü gepleşigimizde ýanglanýarym telewiýatlaşygymyň ýeňijileri 2014-nji ýylyň ýeňjisi Ýüşen Murat Annurov şeýle dene gahrman arkadamyň Şafer paýynyň eýesi 2018-nji ýylyň ýanglanýarym telewiýatlaşygynyň ýeňjisi näçe aýdymçylarymyň biri Şamrat Hojaglyw. Biz sizi sadanlarlar toparıňyz bilen Ýüşen Şamrat sizi hoş gördük diýäs. O wagtlar saatlaşan atly gepleşigimizde tomaşa edýäňizmi? Tomaşa edýän. Elbetde o wagtlar saatlaşan atly gepleşigimiň şu täze mewsumi gahrman arkadamyň ihlasy bilen paýtagtymyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat medeni diýinjalş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Elbetde aýdymsa söýjülerimiz umman ýurdumyzyň çar kunjagyndan aýdymsa dinleýijiler, söýjüler biziň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylara bir näçe soraklaryny bize ýollaýarlar. Bizim näme şo soraklaryň en gyzyklylaryny biziň gepleşigimizde gatnaşýan mihmanlara ýetirýär. Sizem başardyňyzdan şo soraklary jogaplandyrarsyňyz. Elbetde gepleşigimiziň ahyrynda da Aşgabat medeni diýinjalş merkezi adından size çaqılygam bar. Ýöne çaqılıga geçmäkak sizi ýene bir ýoly gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Beýmurat bizi gepleşigimizde çağıran üçin köp sag bolsun aýdýan. Şeýle owadan gözel sahnalarda çykyş etmäge, aýdym aýtmaga, döretmäge mümkinçilik berýän gahrman arkadamyň şular ýaly pursatdan peýdalanyp köp sag bolsun aýdýan. Oý gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýurdumyz awadan bolsun. Bizem näme gelecekde gahrman arkadamyzy, watandaşlarymyzy, ýyldaşlarymyzy begenlerip täze aýdymlar döredip, täze paýlar döredip halkymyzy begenler diýip inanýarýan. Sag bolun. Indi Şamrat sizi şportotda gutlasymyz gelýär. Elbetde mehriban arkadamyň tagallasy bilen ýaş dehinden arasynda, ýaş aýdymçylaryň arasynda her ýylla geçirilýän ýanglanýarym telewiýatlaşygyň şu ýylky ýeňjisi bolluňyz, mehriban arkadamyň şaha owadynyň eýesi bolluňyz, ýeňişliňiziň şafer paýlarynyň höwüriniň köp bolmagyny tüýsürekden arzuw edýäs. Sag bolun Beýmurat. Skip besene çağırın, çelikler sağ olun. Men şu ýyl 2018-nji ýyl ýanglanýarym telewiýatlaşygynyň ýeňjisi bolup gahrman arkadamyň şafer paýlaryny nasip boldum. Ulu sahralarda halipalarymyň öňüne çykyş edip gahrman arkadam şafer paýlaryny nasip boldum. Men ören begenim tolgunyň şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadamyňa köp sag bolsun aýdýan gahrman arkadamy şu ýaş dehinler üçin edýän atalyk aladalaryna köp sag bolsun aýdýan gahrman arkadamy jany sag bolsun, başy dik bolsun, elmidamy tutýan tutumly işlerine madam rowaşlyk garawesenleri tüýsürümden arzuw edýän. Sag bolun ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size arzuw edýäs näme mehriban arkadamyň saýasynda biziň ýurdumyz toýloşýan ýurdy. Ana şo toýlary bolsa bagşylan sadanlaryň owadan aýdymlar saadlary bedeýär. Sizem näme täze aýdymlary döredip halipalaň döreden aýdymlaryny häzirki döwre gabatlap täzeçe işläp halkymyzyň ezid arkadamyň hasam gyzgyn söýgüsini gadanmagy tüýsürekden arzuwlaýar. Indi elbetde gepleşigimizde jany sesse siz bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berersiňiz. Niýetler ýadyňyza düşýän bolsa ýa gepleşigimizde tomaşa edýän ýygyňyzda gepleşigimizden başam, jemem bir buýsonçly aýdym bilen başlanýar, buýsonçly aýdym bilen hem jemlenýär. Häzir mümkin bolsa gepleşigimizde haýsyňyz bir watanymyzy, ýurdumyzy, ezid arkadamyň ötüşlerini wasp edýän aýdym bilen başlamakçy. Beýmurat mümkin bolsa men başlaýyn. Halipam Şeyh Murat Annurov öz kakam şoň döreden aýdymy joşdan afadanna diýip ýurdumyzy, watanymyzy, watanymyň ötüşlerini wasp edýän bir aýdym bardy. Döreden kakamyň şonu aýdyp beräýin mümkin bolsa. Onu siz şol aýdym ýerine ýetirseňiz, ýygynden Şamrat sizem bir aýdym ýerine ýetirersiňiz, soňra ýyllaşlaryňyzdan bir näçe soraglar bize gelip gowuşdy. Bizem şo soraglary size ýetirer, sizem näme o soraglary jogaplandyrarsyňyz. Mehriban ýyllaşlar, Türkmen owadyndan, owadlar saatlaşyny atly gepleşigimizden daşaşmaň. Siz üçin ajaýyp aýdymlar, jany sesse Şamrat Hojaglyw, şeýle de Ýüşen Murat Annurov ýerine ýetirýärler. Dinläň, diýinjalyň.
yanına coştun sağdanna acıp aydımlan yanına coştun sağdanna bir karar devletimin bahtiyar devrinin toyların kutlar şartana sağdanna sağdayandan sen elimde şartlık bolsun elimde şartana sağdanna sağdayandan sen elimde şartlık bolsun elimde sarıştılık yalkımın şuğlasal yar kalkının sarıştılık yalkımın şuğlasal yar kalkının Büyük Türkmen halkının bahtiyar devrinin toyların kutlar çalsana sağdanla sağdayanlan sen elimde şartlık bolsun elimde çalsana sağdanla sağdayanlan sen elimde şartlık bolsun elimde coşsana sağdanla sağdayanlan sen elimde dine öňe arka dağlı watan öňe dine öňe arka dağlı watan öňe elim hayra şöhrasana şantana can watan Türkmenistan şantana sağdanna sağdayanlan sen elimde şanlık bolsun elimde çalsana sağdanla sağdayanlan sen elimde şanlık bolsun elimde çalsana sağdanla sağdayanlan sen elimde şanlık bolsun elimde çalsana sağdanla sağdayanlan sen elimde ferahatlık bolsun elimde
Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimizi Ýüşen Murat Annanurov, şeýle de Şamrat Hojagulyw bilen bilelikde dowam edýäs. Söýgüýüň nämedigini bilýän adam ýok. Ya ýigitler siz bilýän. Sorak şeýle. Söýgü siz üçin näme? Men üçin söýgü her hili meselen watana bolan söýgü bolup bilýär. Öz maşgalaňa bolan söýgü ya sunwada bolan söýgü her hil garaýşdan men pikirimçe şu her ya aşk bolup bilýär, aşk söýgü bolup bilýär. Şamrat soragy düşünmediň öýdýän. Söýgü nähil bolýar diýilen sorak berilmedi. Söýgü näme? Ha, söýgü näme? Söýgü diýip men pikirimçe bir-biriň meselen Bir anam. anam, ilki bilen anam, wepadarlyk, onu awdy berlik. Esasynda şolan gaýp pikir edýän. Ýüşen Murat siz näme pikir edýäň? Söýgü diýip mene ýürekden çykýan jeýle mähir duýgular bilen wepalylyk anam dogrudanam şolar baglanşda bar. Wepalylyk watanyň wepaly bolsaň mähiriň ýüreginden çykýan mähiriň bilen birleşde ýürekden çykýan mähir bilen wepalylyk bolsa söýgü çeýdip döreýän kadýan hem söýgür ýaryňa bolan anamyň wepadarlygyň hem mähiriň goşuldy şeýle söýgü döreýän kadýan men pikirimçe. Durmuşda öz söýgüňi tapdyňyzmy? Ýüşen Murat pikirlenýär. Söýgümi tapdym, Türkmenova teleýanyna gidýän şekilläýdym da gyýzagym bilen hem düşüren şekilläýdym bar. Dogry bir gyýdym, bir oglum bilen berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe özüm şeýle bagtly maşgala tap edýän. Hem gyýdym, hem oglum bar. Oglum kakam Halipamyň adyny taktym. Men özüm bagtlyýan, bagtyar ýurdumda. Şamrat. Ýüşen Murat dogry belläk, bu maşgalaňa bolan söýgü beren ulgy Sizin güýçli. näçe perdendiňiz bar? Meňem bir oglum, bir gyýdym bar. Tugalama, ýaşary uzak bolsun. Sağ olun. Benim Murat bilen şu çağılanmada yaş nesillerimizi şeýle bagtyl eşikde durmuşda ýaşap batyar çağlarymyza, batyar döwrü peşkeş beren gahrman alkadamyň köp sag bolsun aýdýan. Gahrman alkadamyň ömür uzak bolsun. Köp sag bolun, ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimiz dowam edýäs. Indi Şamrat, Ýüşen Murat gepleşigimizde şeýle sorak. Sungatda Halipanyň elinden gönümel täýelmalýanlar amma, gaýbany halipa tutunýanlar amma. Sizde näýdi? Ören gowy benim Murat sizi hakykatdanam halipa diýilende gaýbany halipa da bolýar ýa-da hakyky halipa şonu şunýal etmeli, şeýle etmeli, şäher halipa tutunyp bolýar. Ene meň durmuşymda da şey gaýbany halipalanmadan bar, ýa-da ýankyýaly şu hakyky halipa şäher görnüşinde de halipalan bar. Atlanlarsam hakyky öz halipam dessan şan ýaz, hakyky şey aýdym aýtmaly, sunwata iterip, sunwata näýle aýdym aýtmaly, näýle çykyş etmeli, näýle bolmaly düşündirýär hakyky halipam. Ine gaýbany halipalar bar aýdymda. Ýurdumyzda tanalýan meşhur ýyllyk aýdymçymy Haji Ýazmamedow, Ataşbol Muradow, Ahmed Orazberdiýew, men şolan aýdymlaryny men kiçilikden dinläp, ulanyp, şolara meňnejek bolup, şolan aýdymlaryny has hem özüme üns berdimde. Özüm şolan başardygymdan hem ýerine ýetirýän hakyky. Düşünükli. Ne Ýüşen Murat? Siziň gönümel halipanyň kakany. Şamrat dogry belläýän da şu ilki bilen men gönümel halipam öz kakam Şeyh Murat Annanurov da men halipam elimde geçiräkkäm entek dogry okuwda gitmeýän wagtym elimde bir kiçijek fazuraly bar, sintezator fazuralyny hiç kim öwretmeden aýdym dinläp radiodan dinlän bir sazymy çalyp oturan wagtym kakam maňa dinletdänim şo wagt ul fazıl sondan ulzuny alyp berdi, ýörükde şunu çal, sen oglumda sunugaty bar diýip. Onda mene wagt men kakam dutar çalyp oturýarka, öýde dut emedeklap beren wagtym baryp dutaryň sapyndan işleýän ekeninde. Sonra kakam bilipdir şu oglum şundan şu ýoldan gider diýip meni dutar saguralynyň
sintezator sagduranyň hem hersinden bir yeterlikli öz bolşuny özüme bolar ýalak diýip öwredip ondan dogry gaýbana halipa diýende dogrudanam gaýbana halipalar diýip men köp halipalar sunuwadyň aňyry bärsi bolman soň hemme halipalar diňläp öwrenmäge zatkan ondan şu wagtky döwürde şu ya halipalarymyzdan ina hak berdi Hudaý berdi fa hak berdi Allah Muradow fa Kerim Ilyasov fa ana şu mukamlar köşkünde köplen işleyen yerimiz o taýda birekden köp da soraw berip bolan pikirini aýdyp öwredýärler-de. Sağ olun, düşnükli. Indi mümkün gepleşigmede halipalan ýerine ýetirkiden aýdymlarla dowam eder. Näme aýdym ýerine ýetirip bermesi üçin? Beňra gepleşigiň şu ýerine men hakamyň döredän şol görmege ifade maýsam diýen aýdymma şonu mümkin bolsa aýdyp beräýin. Şamrat näme aýdym ýerine ýetirip bermesi? O dogry belläkeşin beňra täzir şu Türkmen halk aýdymlanmagy täze görnüşde estrada görnüşinden geçirilen bir halk aýdym ýerine ýetirip beräýin. Bunu başlygyny sahnamda şahyat ilki Ýüşen Murat ýerine ýetirsin, ýygynyň özüň aýdyp berä. Yüreğimin sırrın sana diye dilinmeyen dünyan gülüm. Yüreğimin sırrın sana diye dilinmeyen dünyan gülüm. Beni esir ettin kara gülüm bile, diredip canım al yarsın mayda. Hürmeyi sadamaysa, meritti adamaysa, yakta geçin gülleri. Beripdim adamaysa, hürmeyi sadamaysa, meritti adamaysa, yakta geçin gülleri. Beripdim adamaysa. Karağımın şölün bile gidin gülüm, ardı ödeyen yine şol gülüm. Karağımın şölün bile gidin gülüm, ardı ödeyen yine şol gülüm. Ayrılığa yürüp bollu dilim dilim, iki ödüm yollu kalmaysa. Hey, görmeyi sadamaysa, ne dikti adamaysa, yatta geçin günleri. Beripdim adamaysa, görmeyi sadamaysa, ne dikti adamaysa, yatta geçin günleri. Beripdim adamaysa. Görüşeli gülüm gelsene yanıma, yara salma şirin zanıma. Görüşeli gülüm gelsene yanıma, yara salma şirin zanıma. Bakarım temhi servi şimalına, yine şimal siranımaysa. Hey, görmeyi sadamaysa, ne dikti adamaysa, yatta geçin gülleri. Beripdim adamaysa,
Mehriban ýylaşlar, hormat tomaşaçylar, biz getleşigimiz dowam edýär. Şahyr şeýle diýär. Bu peşkeş berilen çäklice ömrü guwanyk geçiriň, söýüp geçiriň. Ketugden, kineden belentde bolun, paýhasa pähime uýup geçiriň. Özüňi tanamak bolsa näçe kyn, ilgun tanar oňa ýakyn nur ýakyn. Ýaşamaň jahanyny ogrugyň mukyň dünýäň gözelligini duýup geçiriň. Seher ihlas bilen saýranyna guşlar, hiç kim dinlemese ağlayamışlar. Undulmasın dost ýar, dogan gardaşlar, sarpa saklan, hormat goýup geçiriň diýär. Indi size şeýle soraw. Goşu okuma halayaňyz. Mümkin gepleşimiň şu ýerine her ýyl bir goşu aýdyp bererdiňiz, Ýüşemra. Beýmira şu men bir gow halayan bir goşgymda. Soň bir öwrençigini aýdyp beren, gyýyt gelini ýüzün ýerden galdyrmaz. İşte daşta barın ýogyn bildirmez. Awraýyň saklar, ýüzüň sollurmaz. Ine gardaş şoňa türkmen diýerler. Sağ ol. Şamrat. Emrat şu ýerde men goşgyny aýdym bilen beýan etsem bolmazmy? Goşgy okumaga edil aýdym aýdyşmaýalyk därli. Goşgyny dinlemäň o var ýa-da şu goşgyny aýdym edip aýdym edip aýdym goýalykda. Ona haýt goşgyny aýdym aýdyp berne etip bermez. Şu ýerde Halipalamyň belli mukamçy kompozitorlaryny ýerine ýetirip gidem türkmen milli halk aýdymy Akgül Maral maňa da şol aýdym ýaňan ýarym telewizionda üstünlik getiren aýdym. Mümkin bolsa şol aýdym ýerine ýetirip beräýin. Ýaňlan ýarym telewizionda jemleýi tapgyryna ýerine ýetirdiňmi şol aýdym? Ýok, welaýat tapgyryna ýerine ýetirdim. Şona welaýat tapgyryna saýlanma, birinji ýer alman. Hawa. Ýüşemrat, 2014-nji ýyla dolanary. Siz jemleýi tapgyrda haýt aýdym ýerine ýetirdiň? Jemleýi tapgyryna watanym diýen aýdym ýerine ýetirdim. Men türkmen halk aýdym ýerine ýetirip beräýin, şamar adam halk aýdym ýerine ýetirjek boldy. Menem bir başardymdan türkmen halk aýdymlaryndan birini jan ýerine ýetirip beräýin. Onda ola hasam gowulardy mehriban ýylaşlar gepleşigimizden daşlaşmaň. Siz üçin jany sesse Şamrat Hojaguliýew, şeýle de Ýüşemrat Anna Nurow owadan aýdymlar size ýetirýär. Dinläň, diýin janym. Sana gelindirdi satın alayın alayın ayganım nöktü cellade gözlerim benim aşık bolan şirin cananlar umidler Çeşmeyimin kölüne qarqıllap yüder Ay yaşılmaz son ölüye Ağlarım benim Manaley gel gel cerene gel hey Zan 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 zay
baga dünyanın bar mehluku sana sadağı sadağı ayımın mıyla değmez mele ha nelerin benim garip aşık garip dine vardır gel vardır ay görün aydır vay vah bulur kimin yarıdır yol yürüysen güldürme derdir derdir ay kadımından çıkan ha tolların benim maraley gel cerine gel zal vah kadımından çıkan tolların senin müngüyle değmez meleği ha nelerin senin Tomuş eylem bize senem canı tavşarıp turun gaydın öyünüde Hürmüzün peykar gamda bağrımı yırtar taşı darab koyverdin vay bir karış boydanlar ta Götürdün cemalın elep tutar Ol cemala aşık men bolyan günün etel İyyâze gelin novruzlar gül kancar Gül güller salame gelen kıylara gönlüm aralımı
gelin şalal Mevla harmani. Ey taparayın 14'ünü vadalaştın gelmen, yılgırışına mayil melak yüzüm aralımı. Bakşı isteyen karı gözlü gelin badara çıkıp finalaplar kolunu. Yar kalıbı çıkanı barışı vürsün gidin yılgırışına mayil ben ak yüzdüm aralımı. Sen benim aralımı, sen benim aralımı. ile sorular sağlaşan atletişime devam ediyaz. Inni yigitler size şeýle soraw. Size üstünlük getiren aýdym. Üşen biraz sizden başlaýaly. Bana üstünlük getiren aýdym, masalan bilen düşüren şekilli aýdymdaky aýdym, arzum diýen aýdym. Teleýaýlymlarda da halk köpçüligini bir köp ýerde soraýarlar da şol aýdym nähilek döretdiňiz diýip. Mümkin bolsa şol aýdymyň bir benden hiňlenip berersiňiz. Olu hewaslan. Owadan gyz aşyk boldum men sana ilki görümde, ýyly mehriň şonu duýdum ýalpyllaýan gözleriňde. Zan gerekmi janym alay, söz gerekmi berýän sözüm, yekardy bardyr menne senden eşitmek söýýän sözüm. Bersem çemen bağdan sana müşkan var güllerimden, çıksam seyil bağa seyle tutup nezik ellerinden. Koy sayrasın bağda bilbil bedin pek söyleymen hakta, men seni söyleyen canım dey söyleyim sen bana bakta. Size üstünlük getiren aýdym Şamra. Üstünlük getiren aýdym Türkmen wagtyna ýaňy ýakynly şekilde geçirdik. Şu gözleýän ýan aýdym. Şol aýdym bana üstünlük getirdi diýip pikir edýär. Geljekde de size üstünlük getirjek aýdymlaryňyň höwür köp bolsun. Ennek soraw etýäs. Siz üçin iň ul sowgat. Ýedi görýän adamlarymyzy begendirmek iň ul sowgat diýip hasap edýär. Gahrman arkadamyzdan sowgat almak iň ul bar hasap edýär. Şoň üçin gahrman arkadamyzyň ömrüniň uzak bolmagyny, janynyň sag bolmagyny tüýsegimden arzu edýär. Sag ol, Şamra. O işem Murat, ören doğru bellek geçtin. Men üçin iň ul sowgat gahrman arkadamyň olan eden ýaňy telewiziýonda ýeňji bolmak, ören ul sowgat ýeňji bolandan soň üýüme habar edýär. Şu taýda eren torgunly ýagdaýlar bolup geçdi. Men üçin iň ul sowgat diýip menim işem Murat'yň aýdanda goşulýan. Köp sag bolun ýigitler, ýa-ni gepleşigimiziň başynda da aýtdyk. Edip arkadamyzyň şa sowgatlygynyň höwür köp bolsun. Biz siziň täze gowy owadan lezzetli aýdymlaryňyza garaşýas. Indi gepleşigimizi ýene de aýdym bilen dowam edelim.
Ne aylaydym ýerine ýetip bermekçi? Murat men Halip balamyň aýdan duran ýerlere diýen aýdym ýerine ýetip berýän. Şamra siz? Ama ben Murat gitmişim şu yerine bir oňat bir söýüň aýdym bar. Şowkunly Züleyha diýip şol aýdym ýerine ýetip berýän. Ona başlygyny sahnamyzy da garaşça her ýyl bir aýdym ýerine ýetirem. Soňra gepleşime dowam eder. Yar gele hey şükrünni yar mekanı gönüllü vak ile gözüm düştü son ağlar yerleri yarın bağı gülistanı gönüllü vak ile görünni gözüm düştü son ağlar yerleri dilinin sevrenden ağlanır çekip kara gözler yaşın dürkümü döküp hey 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 yarından ayrılıp her yana bakıp bak her yana bakıp gözüm düştü son ağlar yerleri hey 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 Kuşkundu yar deyip zarin ağlagan Kuş odunu çıkar bağrımdan Hey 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 Şol sebepten pelek baktım ağlagan Vak baktım ağlagan Gözüm düştü son ağlar yerleri Gözüm düştü son ağlar yerleri Vak yerin yerleri sadaga sallangan berdiler Gözümde kıpırgırlım Humayının kalbiler Ay didarıma müştak ben derdime derdiler Tezi yılın avuli paslı bahar bir aşılan oğul men hırdan edilir
acayip Velektanı dökülün tellerimle Acayip Ay kuştan nedigin cemillerimle acayip Arkimin ayrılman ey balverim ey Acayip senin madamı vermen Ağım uğurdur Ah telver ey Hey Uyup bile bağlıdır Öykükine etseler kereşme yumağlıdır Ay birbirinin ıydınla ölüp gitsin adıdır Fihil fe kulağıma bilbilin ovalıdır Yüzümünden yıl kişi çarpıda utanırdır Ay alamlı adamini Ay alamlı adamini algat halvatsalar melek meydanına Belli bedham etseler Ay kereşmeye merhem kılıp uyan iteler Bektajine bir yavan Mazhur kimin atarlar Kardımcıdır alvayın men gulay kardirler Ah telver ey geldirler Hey Hey Ah telver ey Ah telver canım dilver ey Gel dilver ey gel dilver Mehruanileşler hormat tamaşaçylar gepleşime dowam edýär. Sigitler innik sorak şeýle. Egerde size saat zehini verilen bolsa, näil saat uralyny saýlardyňyz we haýsy saatanyny halipa tutunardyňyz? Ýa-ni Üşemrada aýtdy saat sintezator saat uralyny da saat çalyp bilýän idi. Başga näil saat uralylar çalyp bilýän? Men dutar saat uralyny çalyp bilýän edil dogry halipadan çalýarlar. Ýöne özümçe çalýanna dutarda halipa tunar tutunjak halipalamdan ne Hakamrat Şarif diýip halipa maňa dogry halipalygam etdi mektepde mektep gurnaklaryna gatnaýan wagtymda. Egerde sintezator saat guralyndan maňa şeýle dehin berilen bolsa Türkmenistanyň at gazanan artisti Çary Hekim özüme halipa tutunardym. Aşamra siz saat uralylaryndan başyňyz çykýan. Ha o ören gowsara benim diýen Murat ýa-ni gepleşimizde aýdyp geçişmedim de men ýa-ni 7-8 ýaşdan bäri dutara bolan höwürsem ören ulu bolan enematam şoň üçin şu öýde dutar duran bolsa ýa şu öýe bagsy dutar bagsy ýene öýde dutar bolsa şoň höwürs edýän ekenimde şoň üçin 8 ýaşymdan ýa meni saatçylyk mektebine berdiler dutara höwürsem bolan üçin. 3-nji sınıftan bäri dutar çalyp gelýän, soň
saatçılık mektebini gutaryp Türkmen Milli Konservatuarynyň ýanyna hyzmat berýän Türkmen Döwlet Ýönetim Saatçylyk Mektebini hem utar bölümine tamşyrdym. O ýerde bir näçe halipalardan uly tälim aldym. Halipa tutulmaly bolsaňyz dutar hazırlaryna aýt halipa. Utar ýa-me halipalan ba. Sebäbi birinji şu dutary tutmaly öwreden Aşyr Çarif halipam. Soň ýürütleşdirilen saatçylyk mektebinde ýene-de Aşyr Ýazmyradow diýip halipam Durdulan Naif şolardan uly tälim aldym. Ni dutardan hasam kämilleşdirip özümi şolar ýa halipalardan öwrenäýin diýip şu maksat edin ya halipalan ba olar Akmarat Çarif Kerwan Aýdawdyw halipa sadır namaz şolardan hem has hem şu öz hünärimi artdyrar pikir edýänler öwrenäýin. Geljekde dutar sadyralyny şekilläýdim hal köpçüligine ýetirmek isleýän. Oňa olar bolsa öz arzuwym bar şey. Onda biz ýakynda näme Türkmen wagty elimne şeýle dutar sadyralyna da näme aýdymy ýerine ýetirip şekilläýdim daňyza garaşýas. Ne gepleşigimiz aýdym bilen dowam edelim, soňandan ýene de söhbet arkaly gepleşigimiz dowam eder. Sahnamda çaýrys. Çadılayıcı çırayın bilen Kurdun bana tuzağın Erkesin ne bu canının Sen zemine meleğim
saatlar beren ýaly gözellikde gezegin bilmeller sendin sen yüreğime mühürlendin sevgim aytmanken o yolun ehtiyacım erkemalın sen kızar aşk derdinden telve buldum geceler yalnız uyandım sen sevgime şıklı sallın sen kızar Bildim sana ömrüm senki Levzim dinle bu hepten Nameshaya sadalıktan Yorulen sen edepten Dünyada iki arzum Çekilmedik ne çeksem Ömür yollaşım tapsam sen yüreğime mühürlendin sevgim aytmanken o yolun ehtiyacım erkemalın sen kızar aşk derdinden telve buldum geceler yalnız uyandım sen sevgime şıklı sallın sen kızar sen yüreğime mühürlendin sevgim aytmanken o yolun ehtiyacım erkemalın sen kızar aşk derdinden telve buldum geceler yalnız uyandım sen sevgime şıklı sallın sen kızar sen yüreğime mühürlendin sevgim aytmanken o yolun ehtiyacım erkemalın sen kızar aşk derdinden telve buldum geceler yalnız uyandım sen sevgime şıklı sallın sen kızar sen sevgime şıklı sallın sen kızar Ine mehruan ileşler hormat tomaşaçylar, owallar taýdaşan atly gepleşigimizde ýanglan ýarym telewizionyň ýeňijileri Ýüşem Murat Anna Nurow, Şamrat Hojagulyp bilen gepleşigimizde öz sadanarlar toparlan gelip bir näçe aýdymlar jany sesesi üçin ýerine ýetirdiler. Häzir hem ýerine ýetirip bererler. Indi gepleşigimiz ahyrlap barýa, gepleşigimiziň şu ýerine bize tomaşa edýän ähli watandaşlarymyza, tomaşaçylarymyza biz bilen işiň ara gatnaşykda saklaýan ähli aýdymsaz söýüjlerimizi gepleşigimiziň dörejlik toparynyň adyndan sag bolsun aýdýar. Sebäbi sizden gelýän SMS-ler esasynda mehruan ileşler gepleşigimizde çykyş edýän aýdymçyny biz saýlaýandyr. Şoň üçin 05-75 gysga belgimizde gepleşigimiziň inlik sandyryna çykyş etjek aýdymçyňyzyň adyny bize ýollaň. Gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylaryňyzy hakda gyzyklanýan soraglaryňyz bolsa, onu 05-75 gysga belgimizde SMS arkaly ýollap bilersiňiz. Bize şeýle mümkinçilikler döredip berende üçin ýygy arkadamyza alkyşlar aýdýasyna şular ýaly studiýalarda, sahnalarda ýaş zehinlerimiz, halipalarymyzyň döredikden bir näçe aýdymlaryny, häzirki öz döredýän aýdymlaryny janly sesle ýerine ýetirip tele ýaýlymlaryň üstü bilen halkymyzyň arasynda meşhurlyk gazanmagy
Gahrman arkadamyz ul mümkinçilikleri öğretip berýär. Şoň üçin izid arkadamyzyň ömür dok bolsun, jany sag bolsun, arkadaly diýarda hemişe ýurdumyzdy bag taýdym ýanglansyn. Gepleşigimizde gatnaşanyň üçin, biziň gepleşigimizde jany sesle bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip bereniň üçin Ýüşan Murat, Şamrat, size de sag bolsun aýdýas. Tungot ýolunda da ul üstünlikler hemraňyz bolsun, ýaranyňyz bolsun. Beňat gepleşigine çağıran üçin ýene bir sag bolsun aýdýan. Pursatdan peýdalanyp Gahrman arkadamyda ýene bir ýoly tüýsürümden ähli gowluklary jan saglyk arzu edýän. Mehriban Gahrman arkadamynyň jany sag başydyk bolsun. O menem özüňde Gahrman arkadamyň köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başy belent bolsun. İl wagtly, ýurt wagtly tutýan tutumly işlerine elmedama rowaşlyklary besenmem tüýsürümden arzu edýän. Ýa-ni gepleşigimiziň başynda aýtdym. O wagtlar saglaşan atly gepleşigimiziň täze mewsumi ezid arkadamyzyň ihlasy bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturanny Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat Meden din jalş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Biziň gepleşigimizde gatnaşan aýdymçylara da ýöretden Aşgabat restorany mehman hökümine çakylyk ýollaýar. Häzir size de çaklyklar gowşurar. Her ýerde bir çaklyk. Isteseňiz maşgalaňyz bilen, isteseňiz sadanarlar toparyňyz bilen ertirlik naharamma, günortanlyk naharamma, agşamlyk naharamma. Istenlik wagt, näme? Güýüz paslamda dowam edýär, arasy howada süýüji tagamlardan lezzet almak isteseňiz Aşgabat Meden din jalş merkezinde gapylaryny giňden açýar. Näder mümkin bolsa watanymyzy ezid arkadamyzyň saýasyny gullap gul açýanyna jan watanmy Türkmenistan wat edýän aýdym bilen hem jemler. Mehriban ýylaşlar. Biz bolsa siz bilen uzak wagtlyk sagwarlaşamyz, ýene de alaýjak. Bir hepdeden Türkmen owadyny. Owadlar sadaşan atly gepleşigimizde görüşýänçä, hoş wagtyňyz. Kahraman kovanlar Türkmenim bile Tekalti akal teke bedevi Adı arşa galli bauti yar devri Der karar devletin udasın ömri Kahraman kovanlar Türkmenim bile Kahraman kovanlar arkada bile Yüzüp kadim ele toprağı Başını yebe gülgülün yaprağı Bahtiyarlık toyda çalan fadları Kahraman kovanlar